Türkmenistana global internet toru bilen bagly bolmadyk özbaşdak milli sanly toru döretmek boýunça taslama durmuşa geçirilýär. Bu barada TDH habar berýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 9 dekabrda değişiklik karara gol çekip milli sanly toru döretmek barada taslamany durmuşa geçirmek boýunça iş toporunyň düzümini tasdiklady. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we yerli synçylar Türkmenistana global internet torundan garaşsyz milli ulgamyň döredilmegi bilen ýurt içinde 30 çäkli bolan dürli maglumat çeşmeleriniň şol sany sosial torlaryň düýpli petiklenip olaryň yerli ulgamlar bilen çalşyryljakdygyny çaklaýarlar. Birinci tapgyrda döwlet pudogyny, hyzmatlar we hususy pudogy elektron maglumat dolanşygy bilen üpçün etjek paralel içerik tor işlenip düzülýär. Netijede dasarky baglanşykdan düýbünden garaşsyz boljak içerki infrastruktura dörediler. Diýip yerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol içerki elektron ulgamynyň ösdürilmegi bilen esasy global hyzmatlaryň, web saytlaryň, sosial torlaryň petiklenjekdigini, ýöne bularyň ornuna global ulgamlaryň yerli versiýalarynyň hödürlenjekdigini çaklady. Bularyň öwesine olaryň yerli analyklary hödürlenir. Eýýam yerli sosial torlar, messengerler we suňa meňzeşler taýýarlanyp başlandy. Diýip yerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Gödeňine tutulýan yerli we milli sanly toruň aýratynlyklary hemde onuň hödürleýän mümkinçilikleri Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligine maglumat giňişligine ara alınıp maslahatlaşylmaýar. Ýöne resmi habarlara görä Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri dürli pudoklary sanylaşdyrma tagallalary batlanýar. Bu tagallalary paralel häkimetler döwlet gödäwçiliginden azat maglumat çeşmelerini barha çäklendirip hususan internet ulgamyny ulanjylaryň şahsiýetini ýaşyrmaga ýardym berýän VPN-leri, virtual şahsiýetleri berk çäklendirip başlady. Ýanwar aýynda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine internet ulgamynyň dürli maglumat çeşmeleriniň petiklenilmegi açaçany görnüşde döwlet başdan derejesine ara alınıp maslahatlaşyldy. Köp sanly maglumat saýtlary, ilmi saýtlar, kitapxanalar hemme zat ýapyk. Töle ulgamlary we daşary ýurt banklary düýbünden ýapyk. Meniň pikirimçe bu diňe bir başlangyç. Diýip ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli synç aýdýar. Türkmenistana global tora baly bolmadyk milli sanly toru döretmek ugruna tagallalaryň dürli alamatlary soňky bir näçe ýyl bäri ýüze çykyp gelýär. Meselem Türkmenistana Google ýa-da Yandex ýaly gözlew torlarynyň yerli versiýasy, gözle atly gözlew motory işe girdildi. Şol bir wagtda dünýä belli Netflix video güýmenji platformasyna çalmedýän Belet video güýmenji portaly işe girdildi. Şol bir wagtda gödeňine tutulýan milli sanly toruň germi heniz köpçüligi ma'lum näl. Ýöne her neçikde bolsa şeýle finansyk Hytaý, Iran we Russiýaly internet çäklendirýän ýurtlaryň özbaşdak internet şygarlaryna gawat gelýär. Türkmenistana garaşsyz habar çeşmeleri şeýle-de Facebook, Instagram we Twitter ýaly sosial torlar petikli bolmagyny galýar. Galabertide giňermli petiklemelerin fonuna Türkmenistana internet ulgamynyň tizligi juda haýal bolmagyny galýar.